Rızgıl Paýdarlar Jemgyýetçilik Banky Mastercard tölew ulgamyny agdalyga taýýarlanýar. 11-nji ýanwarda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde ýurdun ykdysadyýet pudugyny gödäwçilik edýän wice-premier Goşmurat Muradow bank ulgamyny gödeňinde tutulýan käbir özgörüşler barada prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa hasabat berdi. Türkmen Döwlet Habar Gullugynyň maglumatyna görä Türkmenistanyň Rızgıl Paýdarlar Jemgyýetçilik Banky Mastercard halkara töle ulgamyny agdalyga taýýarlanýar. Munyň bilen baglylykda wice-premier Berdimuhammedowa täze gödeňinde tutulýan Mastercard bank kartlarynyň milli nuskalaryny hödürläpdir. Türkmenistanyň döwlet telewizionyny 11-nji ýanwarda wice-premieriň prezidenti hödürlän bank kartlarynyň milli nuskalarynyň şekillerini görkezdi. Visa kartlarynyň yerli nuskalaryny bolşy ýaly gödeňinde tutulýan Mastercardlaryň milli nuskalaryny bu gezek Türkmen bedewiniň ýa-da şaýseplerin şekilleri ýok. Şeýlede mejlisin ma'lum bolşuna görä Rızgıl Paýdarlar Jemgyýetçilik Banky QR kodunyň üstü bilen төлewleri ýola goýmagyň üstünde işleýär. TDH-nyň maglumatyna görä ýurtda internet bank we mobil bank hyzmatlarynyň peýdalanýanlaryň sany artýar. Bu hyzmatlaryň kömegi bilen hususy bölegi degişli müşteriler bank hasaplaryny karz edarasyna barmazdan mendilara dolandyrmak we hyzmatlaryň dürli görnüşlerini tölemegi amala aşyryp bilýärler diýip Türkmen mediýasy habar berýär. Ýöne beýleki tarapdan Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary ýurdun bank ulgamyna bar bolan amatsızlykdan habar berýärler. Olaryň hataryna ýurdun daşyna ýa-da ýurdun daşyndan içine bank geçirimlerini amala aşyrmagyň kynçylyklaryny gytalýar. Daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistanly talipler Türkmenistanyň banklarynyň alan Visa bank kartlaryny ýurdun daşyna ulanmagyň kösençlikleri barada soňky 2 ýylyň dowamyny Azatlygy häli şindi maglumat berip geldi. Türkmen banklary Türkmenistanyň berilen Visa kartlardan daşary ýurtlarda bir gece günlüğüň dowamyny nagtlaşdyrylmaly puluň mösbörünü çäkli saklaýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti ýurdun bank ulgamyny uly ösüşleriň gazanylýanlygyny, internet bank we mobil bank ýaly hyzmatlardan peýdalanýanlaryň sanynyň artýanyny öňe sürýär. Ýöne yerli synçylar ýurtda internetiň tezliginiň pestligi, internet bank ulgamlaryny ýergideli döreýän näsazlyklar we bank ulgamynyň işgärleriniň täze tilsimat ulgamyna taýýarlyklarynyň pestligi bu pudugyň ösüşine böwet bolýar. Hökümet maslahatynyň dowamyna başga bir näçe meseleler bilen bir hatarda ýurtda süýjü köke önümçiligini artdyrmagyň mümkinçiliklerini serediripdir.